Zina nimet näme? Zina nimet gudrety güýçli Allah'nyň bize beren söýgüsidir. Zina nimet eneňdir. Ýary gije ýatýanlar, daňsaz berse dogaňdyr. Aňzaklarda doňanlar. Horzar etmejek bolup, gije gündüz alganlar. Sebäbi ol eneňdir. Zina nimet uyandır. Yüzün nuru tuwagy, utonjundur hayandır. Ýagşy günne begensiň, kyn günüňde söýäňdir. Saňa geljek belanyň öňündäki gaýandır. Sebäbi ol uyandır. Zina nimet ýaryňdyr. Ömürlük ýan ýollaşyň, baýlygyňdyr, baryňdyr. Alowlayan ojagyň, namysyňdyr, aryňdyr. Kyn günüňi deň çekişýän, ýakyn howandaryňdyr. Sebäbi ol ýaryňdyr. Zina nimet gyýdyňdyr. Teşne kalwyň ganlarjak, aýdymyňdyr, sazyňdyr. Ömre şatlyk getirecek. Gülgün çolu ýadyňdyr, oğul bilen deň durjak. Dowamyňdyr, ýyzyňdyr. Sebäbi ol gyýdyňdyr. Maladis. Kaç doğru aýdýan toý çekýän. Öz-özüme öňe olayna şey.